Ýa bir adam gelýär, agza araza, arazaň owallarynda bolýar. O birden gidip ýahşalaşyp däli bir parç suw galdyrypdyr işden gelipden. Ýadyna düşmändir al arazalygy. Munuň işgali ýok. Bu adam kaza-da edip ýörmeli däl. Ýaňky ýaňkylarda kaza bar diýenimizde, munda kaza ýok. Näme bu adamy Hudaý Tagala özi munuň ýadyndan, hafyzasyndan aýyrdy, bi mejbur boldy. Bu Hudaý Tagalaň eden işi, bu biziň ygtyýarymyzda däki. Ýa uky, uky mejbur gelýär. Ýa meselem ýatdan çykarmak, ýa bir nefer alzaýmeri bar. Aşa diýeli, soraýaly, meselem, daňdan niýet edipdir pahyr. Ýene-de oglanlaryna getiriň nahar diýip otyr diýýär. Hany nahar bişirmediňizmi? Aý, ýadyndan çykarýan bir dert bar. Indi ol getirmeli däl, sen diýmeli, ýöne bir mugy özi gidip iýipdir, içipdir, ýok oň müşgili ýok. O Hudaý tebarek we taala ol derdi ýatkeşligini aýrypdyr. Ol o öz elinde däl. Ol Pygamber aleyhisselamdan soranlarynda birden ýadymyzdan çykýar ýa Resulallah, iýek içiberýek biz arazadygymyz. Aý Hudaý saňa nahar beripdir, Hudaý saňa o içmeli zady beripdir. Ol hiç müşgili ýok. Onda kaza-da gerek däl. Ýa meselem bir jawan Ýatýa ýa juwan garry-da bolsa işgali ýok. Ihtilamy bolýa. Şeýtany diýerler. Ihtilamy bolýa. Bu-da kän soralan zadyň biri. Hä, bagtym ýatdy, aladam indi döwüldi-ow, şeýtan büjür etdi başymy. Ýok, muň müşgili ýok. Bu-da seniň ygtyýaryň bilen däl. Ukuda ýatýan wagtyňdaky bolan işle sen aklyň kesmeýär ki oňa. Onuň bilen agzyň açylmaýar. Kaza-da gerek däl. Kefaret de gerek däl. Şebi Kadyr asu bidaram Weli ya Rab gunahkaram Çigune ba çe ruyi suyet ayam man bedekaram Sedayet mi konam ya Rab Siýah ruýam zikr doram Be derýaýy gunahanam Şodam gark u giriftaram. Ýa meselem bir bakmasyz zada bakyp pikir pikir edip ýa oturyp bir jowan gelýä meselem näme Ispermi çykýa, menisi nazyl bolýa. By nämiş eder? Ýok, bu-da kaza-da gerek däl, keffaret-de gerek däl. Ýöne pikir etmeli däl, bakmasyz ýere bakmaly däl. O zatlaryň öz hasaby bar, olaryň öz aýry günäsi bar. Ýöne biziň bu ýerde gürrüň edýän zadymyz, ýagny agzy açylýarmy, agzy açylmaýar. Ýa birden kaza-da gerek däl, hiç keffaret-de gerek däl. Birden görýäň, bir çaňly bir ýere maşyn sürüp barýaň, traktor sürüp barýaň, birden Bir zat sowgat alýar, aşa hu çaňa çaňyň içinde garyşyp galýar. Bogazyňa çaň girýär. Munda agzyň açylýarmy? Ýok, munda-da agzyň açylmaýar. Bir imkany, perhizi ýok munuň. Şeýdip dem almasaň-a ölýäň, dem alsaňam çaň gidýär-de. Ýa meselem geläkeden näni? Bogazyna tüsse gitse, ýagny Bir ýere barýar, ýer otlanyp ýör, ýa özi ýer otlaýar, sypan otlaýar, ýa bir şähere gidýär, Teheran ýaly, u, doly tüssäniň derýasy. Bu bogazyna tüsse gideniniň näme, munuň işgali ýok. Emma özi bogazyna tüssäni salsa, aý, agzym araza, o sigar çekeniň näme işgali bar diýip, ýagny ahullaýa kitapda ýazypdyr, tüssäniň zyýany ýok. Aý, sigaryň, çilimiň nämesi ýok, o jüre däl. Hatda o jüre peýda berse, sigarkeş adamy tüsse peýda berse, onda hatda biziň kitaplarymyzda gelýär, onda hem kazasy bar, hem o 60 gün hem gapdalyňda hazyr ol kefaraty-da bar diýýär. Hudawenda nejatam de az in daryaye por tufan mara ya Rab hidayat kon Be suye sahil iman Hata kerdem cefa kerdem Nemidanam çeha kerdem Veli emşeb ze can u dil Tura ya Rab seda kerdem Diýýär. Ýa meselem soraýarlar, Aý bir teňňi nepesi bar. Häki isbiri urýar. Bu näjere? Buna eýnin öz ygtyýary bilen tüssäniň hökmünde tapawut etmeýär. Ýagny eýnin sigar çekmäniň hökmünde bu-da agzyny açar. Bu-da ol kazasyny etmeli bolýar. Ýa meselem birden barýaň agzyňy açyp barýaň motor kädem motor sürende agzyny açyp sürýär. Birdenem siňek gelähizinde bogazyna şarpa geçýär gidýär. O munda näme? Munda ýok. Bu ihtiýary zat däl. Dogry agzyny ýummalymyş, emma birdenem agzyny açýar. Onsoň siňek giripdir, ýok, munda agzym açyldymka, aý, dişim gaýtdymy ýa agzym açyldy, ýok, o jüre däl. Bulary Ýa meselem bir jawan öýlenipdir, zenanasyna elini degirýär, elini degirýär diýen ýöne elini degirýär, o el degirme däl. O ýa ýaňy aýtdyk, ol hem kaza hem 60 gün bar. Ýa meselem Öpýä zat edýä. Munda eger ispermi gelse, şähweti daşyna peşar bilen urup çyksa ýa, munda näme etmeli bolýa? Ol kaza eder, o 60 günä ýok, ýöne arazady döwülýä. Ýöne ol jerýanda bolmasa, hiç zadam bedeninden çykmasa, onda ýöne şeýle edip sagaman sowulşam bolsa, onda kaza-da geregi ýok, kefaret-de geregi ýok. Ýene-de bir mesele, Birden agzy arazasyna niýet edipdir, dişini ýuwmandyr, dişini aralamandyr ýa. Birdenem dişiniň arasyndan bir zat çykar hakydenden dili bilen gorjalap o beýleki wagt öwrenen zady birden ýuwudyp goýberýär. Bu adamyň agzy açylarmy? Şu nohutdan kiçeňräk nohutdan kiçjik bolsa Işgali ýok diýýär ony etmeli däl ha birden iştiba edipdirde kiçeňräk nohutdan kiçjik bolsa işgali ýok emma nohut dagaram bolsa ýa ondan ýokary bolsa onda ol agzyny açar kaza eder ol keffara ýok emma nohutdan kiçiräk zadyda şeýle dişini gorjalap gorjalap şeýle eline alyp o hatda nohutdan hem kiçjik bolup ýene-de agzyna salyp ýuwutsa munda kaza eder bi oňada Nohutdan kiçjik bolmagyňam peýdasy ýok. Ol daşary çykaryp däni ýugutsa şoparym pesat edýär. Ýa Mekketu buthil ensama fe zuýufuki ehdewki wiama we riýabu.